Bismillahirrahmanirrahim. Aşygan daim ligaýy dust midarend dust, Der gem u rahet rezaýy dust midarend dust. We'deýi didar çun der jennet amet lajerem, Aşygan jennet beraýy dust midarend dust. Mähbubymyz, Halykymyz, Mälikimiz, hakyky dostumyz bolan, Eýämiz bolan Allah Tebäreke we Taalaň ýagşy atlarynyň gürrüňi musulman doganlar. Emma ýedilenji ady, El-Mu'min Jelle Jelaluh. Üç manasy bar. El-Mu'minul Muheýminul Azizul Jepbar diýip Kuranda gelýär. Bir manasy ynanýan diýdigi, iman getirýän diýdigi. Bir manasy ämniýet berýän diýdigi. Bir manasy amanatdar diýdigi. Hudaý Taala Mu'min, Hudaý Taalaň ady. Nämäk ynanýar? Hudaý Taala öz zatyna ynanýar. Hem çynanyňky biz Hudaý Taala imanymyz bar. Hudaý Taala öz zatyny tasdik etýär. Näme diýýär? Şehidallahu ennehu la ilahe illa huwe wal melaiketu we ulul ilmi kaimen bil kist. Hudaý Taala şahit berýär, hiç bir magbudy ýok. Şahadatlyk berýär ki, hiç bir magbudy ýok meger bir özüm diýip aýtýar. Ýagny bir manasy Hudaý Taala özüne iberen pygamberlerine ynam etýär, tasdik etýär şolar, bawer etýär diýdigi. Ikilenji manasy ämniýet berýär. Mahlugatyna, ynsanlara. Adam zeýifda ýaradylyşy. Merizlejek bolup dur, ajygyp dur, suwsap dur, bedenine ýara degjek bolup dur. Emma Hudaý Taala fazlu rahmetinden iýip-içgisini boýun alypdyr. Wa ma min dabbetin fil ardy illa alallahi rizkuha. Ämniýet berýär. Gaýgy etmäň iýip-içiňiz diýýär. Bu gadar Fereşteleri her bir ynsanyň döwerek daşynda, öňünde, yzynda goýupdyr. Nagadar ha afet-belalardan saklap dur. Hudaý Taala ämniýet berýär. Mu'minleň olakon gaýgysy näme, kyýamatda näjere bolar diýip. Emma Hudaý Taala ondan-da ämniýet beripdir-de. La ilaha illallah hisni, femen dehala hisni emine min azabi diýipdir. Şu la ilaha illallah keleme, keleme-i tewhid. Şuny aýdaňda daýyry yslama girýäň, musulman bolýaň. Şu meň seňňerim, galamdyr diýipdir. Haýsy adam şuňa girse, kyýamet gününde azabymdan gaýgy etmesin diýipdir. Azabymdan ämniýetde şol adam diýipdir. Üçülenji manasy amanatdar. Ýagny bir ýagşy iş etseň, Hudaý Taala ony äpberip goýbermeýär, saklaýar. Ä, bi okaýan namazlarymyz, Eden zikr-u tesbihlerimiz, Kuranlarymyz, bir ýagşy jeleseler ýeke gelýäs, e kyýamatda Hudaý Taala sogabyny kemamasyn diýip gaýgyň bolmaly däl. Jähen, jähenneme salamasyn, behişdinden az ýer beramasyn diýip, ony gaýgy etmeli däl. Şony Hudaý Taala amanatdar. Bendeler şol hurmaň şäniginiň daşynda bir bardajygy bardyr, ýukajyk zat, şon ýalakda bendeleme zulum etmerin diýip aýtýar. Zerre ýaly Hudaý Tagala zulum etmeýär. Biz näjele zendigimize getirmeli? Hudaý Tagala mu'min, sen-de imanyýatyňa gaýym dur. Ýedi iman getirmeli zatlar hemmämiziň boýnuna farz bilmeli. Ämentu billahi we melaiketihi ýedi iman getirmeli. Manasy bilen bilmeli şuny musulman doganlar. Imanyňa takwiýet ber. Hudaý Tagala ämniýet berýä, sen-de öz musulman doganjyklaňa ämniýet ber, seň tarapyňdan gaýgysyz bolsunlar. Hatda gorky ýüreklerine düşenlerinde seň ýanyňa gelsinler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtýar, Wallahi la ýu'min, wallahi la ýu'min, wallahi la ýu'min. Üç gezek kasam içip aýdypdyr. Hudaýa kasam imany kamil dädir, imany kamil dädir, imany kamil dädir diýipdir. Sahabalar, Men ýa Rasulallah? Eý, kim bi imany kamillä diýip sorarlarynda, ol adamyke goňşusy, hemsaýajygy oň ezýetlerinden, yzalaryndan ämniýetde bolmasa, şol adamyň imany kamillädir diýip. Kyýamet güni goňşudan diýmeýärmi? Eliň bilen, diliň bilen, aşgalyň oklama bilen, ýa wesaili sowti teswiriň sesini galdyryp oňa ezýet berme bilen her jüre yza ezýetler bar-da oň gürrüňine girjek bolsaň. Şulardan eger hemsaýasy ämniýetde bolmasa, şol adamyň imany kamil däldir diýipdir-de. Ýagny biz-de özümiz dogry ýolda gitme bilen, musulman doganjyklarymyzyň elinden tutma bilen Hudaý Tagalaň azabyndan ämniýetde goýmaly şolary. Emme şadyň mesdagy ýuwaş-ýuwaş jama eden gidip barýada. Bu gadar imanly zeýif bolupdyr. Eý görýäs jawallaň arasynda bu gadar Hudaýa pygambere dine iman ýata dirilip dur. Bu gadar şübheler getirilip dur. Iman zeýif musulman doganlar. Bu gadar aralarda etimatly kemelipdir. Eý hyýanatly bu gat köp bolupdyr. Hyýanaty malydan aýtjakmy, hyýanaty fikriden aýtjakmy, hyýanaty etigadydan aýtjakmy, hyýanaty magamdan aýtjakmy? Mu'mini kamil bu ýagdaýda bolmaly däl. Eger Hudaý Tagalaň Mu'min diýen adyny, gözleň Mu'min, Hudaý Tagala öz özüne has ady saňa maňa dakypdyr, bize näme diýilýär? Mu'min diýilýär-da. Hudaý Tagalaň 99 adynyň biri haşy. Özüne has adyny saňa maňa diýipdir, saňa-da Mu'min diýilýär. Hatda rowaýatlarda gelýär, kyýamet gün bolanda diýýär, haýsy bir adamyň ady bir pygambaryň adyna kök düşse diýýär. Meselen, Ismail bolsa, Ismail pygambaryň ady, Ibrahim bolsa, Ýakup bolsa, Eýýup bolsa ýa Muhammet sallallahu aleýhi wesellem dünýäde şeýle atasy-enesi bir pygambaryň adyny dakypdyr. Bir-de ulalanda, Eý, meň adym Hudaýtagalaň intihap eden milletiň içinden saýlan pygambarlarynyň ady-ha! Eý, şuň abraýyny saklaýyn, şu adymyň ärzeşini saklaýyn diýip, özüni şu adyň hormatyna özüni günälerden saklasa, kyýamet gün bolanda Hudaý Tagala, Pygamberleň ady bolsa haýsy mu'minler, pygamberleň ady bolsa gelsin diýipdi, bir az kem-kösi-de bolsa udhulul jenne diýip şolara şu arzyşy berjek diýýärdi. Gözle, meň adym Ysmaýyl pygamberiň ady, Ybrahym pygamberiň ady, eý, beýik makamda bolan bendeleň atlary! Isa pygamberiň ady, Musa pygamberiň ady, adymyň bir hormatyny saklaýyn, şeý diýip dünýäde bir az özüni saklasa, şu adyň hormatyny saklap günälere barmasa, kyýamet gününe bir kem-kösi bolsa-da Hudaý Tagala behişde giriberiň diýip aýdar diýýär. Şonda ola girer birnäçe adamlar durar. Siz näme? Eý Hudaý-a biz-ä pygamberiň adyny dakylmandyr. Eý siziň adyňyz näme meger? Ýöne kyýamatda bize o dünýede mu'men-ä diýilýätdi eý bar Hudaýa. Mu'men adam diýilýätdi şi. Hudaý Tagala aýdar, siz ki olardan-da ärzeşiňiz ýokarda. Siz men bilen atlaş diýipdi, kem-kösi bolsa, eger ganymat Hudaý Tagalaň mu'men adynyň ärzeşini saklap bilse, Hudaý Tagala geçer diýip aýdýardy. Ol okan dereje dälmişi. Özüne has bolan ady imanyňda kamel bolsaň, Emniýet berseň, özüňe, musulman doganjyklaňa emanetdar bolsaň, Hudaý Tagala mu'min adynyň hormatyna seňde günäň geçjek-dä. Emme hususyýatyndan her kim bir gaýga düşse, gorka düşse, bäzen bolýar, bir muşkelat gelýär, wehşet etýäň, gije ýatyp bilmeýäň. 630 gezek Ýa mu'min, ýa mu'min, ýa mu'min diýip Hudaý Tagalaň şu adyny aýt, aýtsa, şol wehşet o gorky ýüreginden gider diýip aýtýar ulemalar. Ýa ýazyp ýanyňa alsaň, kän okysaň, Hemişe Hudaý Tagalaň emniýetiniň, amanynyň aşagynda bolarsyň diýip aýdýar. Hudaý Tebarek we Taala ýagşy atlarynyň hormatyna hemmelerimiziň günäsini geçsin. Hemmämize bu dünýede abraý, ahyrdinde iman, ahyratda behişdi jawidan nesip etsin. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.